Assalamu alaykum mehriban dostlar. Gowmy adalan janyňyz sagmy. Ine arkamda görüşüňiz ýaly betek. Betek kraskasy bizim öz Türkmenistanymyzda türkmen telekeçilerimiziň ýöre Türkiýe döwletinden ekelip türkmen halkyna hyzmat etmek üçin bärde diňe kraska önümleri däl. Eger daşymyz şeher boýunça sen istendik bir harydy zakat etseň, seniň öýüňe şol harydy mugut ertip berýärler. Gerek bolsa gurnawan berýärler. Meselemde şol istendik bir sen bir zat alýan, haryd allyň zat etdiň, öýüňe bardyň, gurnadyň zat etdiň. Indi sen şo haryd käwatyn artykmaç alınýar türkmençilikde. Şo haryd sen öýüňden artykmaç bolup galy bolan, ýekeje çüýüňem artykmaç bolsa, şular hökmani pyrsatda şonu ýygyna gaýtaryp alýarlar, saňa pulunu berýärler.